Salam hormatly watandaşlar. Dün şol Taparağın kanalyny geçiren söhbetdeşligimizde şol geçen hepde bolup geçen wakaly barady gysgaça durup geçipdim. Indi şol wakalar bärde öz kanalymda da gysgaça aýtmaga men dogry diýip düşünýän. Birinji bolan waka şol 22-nji sentýabrda Amerikada, New Yorkda biziň watandaşlarymyz oýla çaryny hemde yine de zara deyip vatandaşımız var. Jurnalist bolup işlerini gıydığına. Şuların korumacılığına bizim vatandaşlarımızın Birleşen Milletler Korumasının baş kabulhanasının önüne protesto bolup geçti. Protesto edilen talepnamalar bilen tanış. Onu gaytalap oturmayın. Yani şolar hökmen gerekti. Şolar edildi. Bir katı ulukan siyasi neticesi var. Bolurum gelecekte de şol indi Birleşen Milletler Koruması düşünüp bilip başladı. Türkmenistan'ın içine nahili proseslerin bolup geçýänleri, negatif proseslerin. Indi şol arada da men pikir edýän ýerde geçti hökmen başam assambleýada şu arada görüň ediler. Ol bir. İkinciden ana öňün bolýar-da indi. Aýyň 25-sine Türkmenistan'ın Aşgabat'ta Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň baş tutarlygyna sanly video arkaly Türkmenistan'ın täze döredilen halk maslahaty geçirildi. Şol halk maslahatyna seredilen ya teklip edilen mesele o taýda seredilen zat ýok. Bu teklip edilen mesele şu geçen ýyldan bäri aýdylyp gelýän zatlar şol konstitusiýa ýetgeçlikler berilmek barada. Hem de halk maslahatyny döretmek barada. Onun sana vardı. Şular real meseleleri karşı saklanan var mı yok bir ağızdan hepine bir minutta geçip koyuyordu. Türkmenistan'da konstitusiya garantiya kepilname bolmaly adamın görkezýän hormaty oşadyrmak üçin şundan var. Demek konstitusiya ol adamlar üçin ol hökümet üçin hiç zatdan. Yani ol konstitusiya ya onun ykbaly halkymyza da gerekli bolup çykdy görüp otursa. Halkdan yerden ses çykdy, halkdan ses çykmady. Ýogsa şu boljak ya ediljek işlerin premini ya onun edýän emellerini bizden aýdyp gelýär. Geçen ýylyň oktyabr aýyndan bäri 11 aýy. Halkymyza mene siyasi işlerden daşda duran soň, gyzyklanmansaň, şular ýaly bolupdy. Ýöne bir zat bar, olum bizi şol alada goýmaýan zat diýip aýtsak, geçen 28 ýylyň dowamında Türkmenistanyň konstitusiýasyny näçe gezek aýak astyna taşladylar. Üýtgeden malular, garykdylar, çyrpdylar, öz rejimine ya öz şahsy bähwitlerini gabat gelýän kada kanunlar girdiler. Enden bir jan edip oturany öz ogluny şol kursyny tapşyrmak üçin özünem şol gatdalyny şol halk maslahatynyň başlygy edip goýjak. Garat şol öz ilen çalany bilen dowam etjekde ýoldalar. Ene şol üçin edip oturan aladalar, ýöne onu men halk düşünüp görüp başlady. Şolam men pikir edýän bir ulukan ýeňiş halk üçin şu zatlary düşünmegem bir ulukan. Bundan nazar hökümetin ya niyazın edýän oýunlaryny ya Gurbanoğluň başdaky ýyllarda edýän oýunlaryny halk ünsemermedi. Aý bolýar. Çay suwumuz bar, asmanymyza durup şey diýip ýaşap oturan halkymyz bar. Halkymyz diýmem men ol bir amorfny bir salgymdaky halk göz öňüne tutamak, men o dogan anlaşlymam şey diýip ýaşap oturdy. Men şolardan uğralmaýdy. Ene şoň üçin biziň bütün millet bolup düşen çukurumuz şu boldy watandaşlar. Onun için ol nämen kabul etdi tapawdy ýok. Täze guruljak döwletde haçan başlandy Türkmenistanyň başlanmagy şu Türkmenistanyň taryhy nerden başlandy? 24-nji ýylyň 27-nji oktýabryndan. Ene şol ilkinji konstitusiýadan bärigen biz onu uğralar. Elbetde ol konstitusiýa maňa bir sorak ýazdyrdy. Ol şu birinji konstitusiýada insan hukuklary barada hiç zat aýdylanmady. Dogry, ol bolup biler. 24-nji ýylda kim o zatlaryň alada sen edipdir ýa gaýrysany. Ýöne
şu konstitusiýan gabasy, meselem daşy bolsa, durky bolsa, oň içine üýtgetmek ýerizmäge ýa goşmaça etmäge halkyň hukugy barda. Halk özü referendum üstü bilen onu edip bilýär, halkyň pikir soralyp ýa-da onu halkyň adyndan çykyş edýän Türkmenistanyň deputatlary bar parlamentde oturan. Olar halkyň wekilleri, millet wekili. Ýene olar girdip bilýär. Ýene de halkdan sorap ýa halkyň pikirini öwrenip ýa halkyň talabyna laýyklyk öz kellelerine gelen bilen hiç kim konstitusiýany üýtgetmek haky ýok. Şoň üçin şol 24-nji ýylyň konstitusiýasyna dolanyp gelsek, onuň içine şu hukugynyň döwrüň talabyna laýyk gelýän maddalar bilen doluryp işler bermeli. Bu meselede hiç şeyli alada da yok, bökdöşlügüm yok vatandaşlar. Onun için Kurban ulu nämedenle de ol öz işi ýöne biz şoňa razy dälip aýtmak parzymyz bar. Şo närazylygymy görkezmek üçin hem hana garşylygy türlü formada edip bolýar. Kurban ulyň şol Birleşen Milletler Guramasyna uğradan çykyşyny biz närazy diýip şoňa negativ garaýşymyz bar diýip adamlar hana hemme saýtlarda ýazyp uğradyp durlar öz garşylygyny. Men hem sizden haýyş edýän, mümkinçiligiňiz bar bolsa, elinizden gelýän bolsa, şo petisiýalar her bir ýerde bar, goýulypdyr. Gaýrat edin, ýazyn. Öz garaýşyňyzy, öz garşylygyňyzy uğradyň Birleşen Milletler Guramasyna. Personalna öz adyňyzy. Ine şonu olaram görür, ha bu millet garşy oň edýän çykyşy, näme üçin biz onu diýen lakırdasyny diňlemeli ýa oňa üns bermeli ýa ony biz hakykat diýip kabul etmeli. Şoň üçin milletiň hem halkyň hem öz etmeli işi bar, borjy bar. Bu demokrat üçin görüşmäge, bu kanuny ýollaryň birisi. Şol gatlygy başlamış diýip hasap edýän, şoňa da siziň hemmäňiz çagyrýan gatnaşyň watandaşlar. Hökmen gol çökünde uğradyň. Ol iki. Inni näme bar? Şu şatlykly habar ene dün 5-nji gün ýa juma güni Türkiýede Türkmenistanyň şol ýanky biziň ýaşlarymyzyň täzeden ýene bir guramasy açyldy. Cemiyetçilik gurama, olong diline dernek, bizim dilimizde gurama, edara, ofis, näme tip atlanırsanız, cemiyetçilik gurama dip aýsanız, takyk bor. Ene açyldy, oň ady Ata Watan Gyzyl Alma. Gyzyl Alma aňyrdan gelýän 3-4 000 ýyllyk taryhy bar dip aýdýar. Saparagy men onu okamak, okumadyk zatym men bärde bilýän tarap oturmagym ol akyllyň alamatydyr elbetde. Okarnyň seredernam o taryhy ýöne biziň şol gadymy türki milletleriň, döwletleriň eposundan gelip çykkan gadymy bir ýörelge. Ya wesiýetname her zat bolup biler, siz okan seredin ýöne şo Gyzyl Alma biziň şol biziň türki dilli milletlerimizde şol ýörelge bolanna. Şoň üçin ýöne ýerden gelip çykanak şu at onuň şu ýaşlar teklip edipdirler. Düşümlisi bolsun, açylan guramaňyzyň ýaşlar halkymyz üçin, beýdalsy bolsun, watanymyz üçin, döwletimiz üçin, gelecegimiz üçin şeýlen bolar inşallah. Howru köp bolsun, şular ýaly guramalaryň şeýtler begendirip durun. Hökmen Türk döwletde enne ozul görýän bir naç bilmän otydyk ol derneklen. Enne ikinji saçlyk otylgy diýdiň. Resmi Türk döwletine registrasiýadan geçen dün hemme dokumentlerini ýaşlar eline aldylar. Haýyrly düşündi bolsun diýip aýdýan ýene bir ýer. Inni erteki günümüz var. Bugün 26-sy daňatsa 27-nji sentýabr. Näme var 27-nji sentýabr? Men ýadyma düşýän hiç zat ýok. Belki iki ýeke tanşym ýa klassdaşym şo gün doglan bolaýmagy mümkin. Ýa bir aýyň aýagyna aýlyk gelýän güni bolmagy mümkin rahmet haky. Ýöne men hakydanda 27 sentýabr bilen baglanşykly ondan galy berde Türkmenistanyň döwletiniň halkynyň ykbalyny bolup geçen taryhy waka ýok watandaşlar. Ýöne bir Kurban ulyň kellesine gelip tapan hokkosy 27 sentýabr Türkmenistanyň garaşsyzlyk güni diýip ene ýyldyň bir kiler aglan edip. Vatandaşlar beýle der. Men geçen ýyl şol Stockholmda 27-nji oktýabr
Maşallah yakın dosyarlarımız bilen çıkamızdı. Şonu aýdypdym. Türkmenistanyň garaşdyrdyk güni 27 oktyabr. Şol gün Türkmenistanyň parlamenti 175 deputat. Şolaryň biri men 27-sine irden şu karary kabul etdi. Türkmenistan şunu şeýle garaşdy döwlet we respublika diýip. Ene borly şol gün taryhy gün. Näme 27 oktyabr? 27 oktyabr Türkmenistan respublikasynyň döredilen güni. Şeň ol aňyrdan gelýän zatlar. Näme düşündir şu Gurbanoğlu alıp muny 27 sentyabra geçirdi. Näme sebäpdi? Näme boldy 27 sentyabr? Bilemek öz dogulun güne medal ol niýatyň hyýaly ol Türkmenistanyň baýdagyny 18 fevralda kabul etjek bolmady bolan zaman maý aýyna geçirdik. Ebi niýetden tapdy 27 sentyabr. Howan soğuk görüp etdimi? Ya bilemek masalasyny ýa-ni çağa dogranmarmy? Näme sebäp men şunu düşünüksiz näme sebäpden Gurbanoğlu öz kellesine gelen pikir bilen döwletiň bayramçylyk günü esasy bayramçylyk bolýar-da garaşdyrdyk. Şonu näme üçin 27 oktyabrdan 27 sentyabra geçirdi. Şoňa düşünürme ýok. Hiç kim aýdyp bilenak näme üçin şonu 27 oktyabrdan 27 sentyabra geçirdi. Gynançly ýerem şunu halkymyz kabul etdi. Diýmek, eger biz halk bolup şu eden etdiligini, şu alasarmy adamyň eden etdiligini kabul edýän bolsak, diýmek, bile şol garaşdyrlyk gerek geldi. Garaşdyrlygyň manysy ýitip gidýär adamlar. Ol bir kabul edilen günü bar, kanunyň kabul edilen günü. Onu niýaz kabul eden aga, onu şo sizin halkyň wekilleri parlamentde el galyryp ses berdiler. Eger täzeden SSR dikeldilen bolsa, şo 175 deputat atylmasa da sebirden çykarylmaly ölýänçe ählisi. Şu zatlary boýnuna alyp ses berdiler ol adamlar. Aýtmak gerek bu zatlary. Ýöne näme üçin alyp hiç dahly bolmadyk adam ne parlamenti, ne şok edilen, kabul edilen kararı alıp öz kellesine gelenden otur. O garaşdyrlyk jarnamasam 27-sine kabul edildi. Şoň 19 maddasynyň ikisi menki. Asmany ýere çekäsin şol hökümet. Öz eden işimide halkymyz üçin eden işimizde özümiz eýe çykmasa, halk bolup eýe çykmasa, kim eýe çykmaz? Daşar döwletlere gerekmi? Gün ütgediň onu. Olara gerek gel. Gün ütgediň ol niýasyň ol aýlary, gülleri ütgedi şeýali. Hey aprel aýym Gurban Sultan bormy? Onun 15-nji apreli onun ejesiniň ady bilen tutup görüň näme bolýar. Bu bir gülkün saatleri getirdiler bizim halkımızı. Şu derecede dünyanın öňünde masgar etdiler. Innem erti ulu takırdı bilen parat geçirecekmiş Aşgabatda. De maňa da zambirlanan eskerler, meheme şäherleri, mezbur haly köçelere çykarılan ýaşlar, garrylar, gurtular el çarpyp barmaly. Kime gerek bu oyun? Näme gerek bu oyun? Näme gerek halkymyz dünýäň öňünde masgar edip oturmak? Düýünki maskaraçylygy gördüňiz da, hem ondan bir maslahat bormy? Onda da halkyň maslahaty. Beýdibem meclis ýygnanlaryny, beýdibem hökümet bilen ara gatnaşyp taklanlaryny. Seredibem edip oturan işini, konstitusiýany ütgetmek üçin öýde bir ýerde köşkde ýeköde garant gyýalyk bu. Galan halkam herse bir welaýatda bulaňam arasyna goýupdyrlar 2 metr 3 metr ýemani ara çagy koronavirus ýok diýýärdiňiz. Ha? Hökümet Gurban boly. Näme üçin onu adamdan arasy selçip. Milletiň näçe prosentden garandan soňra şu zatlary boyun alýarmy? Onu da boyun alaňa. Ýöne boyun aljak günüňe madyr jogap berjek günüňe meni golaýlak gelýär. Hökümetiň bilen bile, ähli sastawyň bilen. Bolýan zatlar.
Onun için inni ol erti bayramçılık diýen adamlary men düşünüp bilemem. Diýmekse Türkmenistanyň garaşdyrlyk gününe ýa garaşdyrlygyna garşy gidýän. Hemmämiz isleýär, bir wagtyň özünde kanun boýunça ýaşamady. Bizim hukukumyz boýunça bozulsa kanuny ýututýar, adwokata ýututýar, polisiýa ýututýar, suda ýututýar, bizim hak hukuklarymyz dikeldiň diýip. Näme üçin bütün halkyň, döwletiň, milletiň baş konstitusiýasy ikrar edilen garaşdyrlyk gününi üýtgedip durýar, bütün millet sesini çykaran. Diýmek bize gerek däl şol garaşdyrlyk. Diýmek biz gul bolup ýaşama razyda. Men şey diýip düşünýär. Eger şol garaşdyrlyk jarnamasy 27-nji oktýabrda kabul edilmedik bolsa, onu haçan kabul edildi? 27 sentýabrda bolan zat ýok diýip ýene bir ýerde gaýtalap aýdym. Men watandaşlar size diýjeklerim, ýa-da şol erti ne döwletiň, ne milletiň, ne watanyň, ne bir hiç birimiziň aýratylykda şahsiýetiň bayramçylygy däl. Ya garaşdyrlyk günü däl. Ol bir ala sarmak adamyň kellesine gelen syfır. Men şunu 27 sentýabra geçiren, etjegme diýen. O uruşun därin ýysyny almadyk, ol kakaz atasyny, hani beýik watançylyk uruşunyň gahrymanyny. Niýede gahrymanylyk edip durur? Ha? Bir watandaş her kadadyň çeni çakyýar. Asla hemme zatdan bu kızılçılığın äklisini tozup geçti, bu adamı tohummalı. Çekip çıdardan inni gatı ağır geldi. On kellesindeki kesel inni bütün halkımıza yokuştu diýip düşünýärler. Yurdun daşındaki devletler ve milletler. Eger şol ala sarmak adamı düzüwli diýip hasap edýän bolsak, onu biz millet hökmüne nahil adam. Ya şol her bir diýen sözün kanuny hasap edýän bolsak, onu biz kim? Hemmämiz. O Türkmenistan o duruşunu dälhana öwürde bolady. Şoňa da halk razy, el çarpıp tan soýnap erti ine parada çykjaklar garaşdyrlyk günü. Ýok şol garaşdyrlyk günü erti. Puç, şeňizmi? Hiç zat ýok. Diňe özüňizi bir begendirmek üçin ýa şoň öňüne yaranjaňlyk edip el çarpmak üçin ýa aýaklaryňyzy tapyrdadyp ojaga alaja, muğlaja goşuňyz bilen geçmek üçin edýän bolsaňyz baş üstüne edin. Goşun ormandan. Ha, aňyrdan gelýän iksan felleliň öňünde durup bilemde. Bütün millet döwlet bolup, hany goşunyň güýji? Hanymyň zarbasy, hanymyň taktikasy, hanymyň strategiýasy? Hanımın generalny ştabı, hanımın odu külü uruşu gören generallary. Hiç zat ýok, o iki satanny salam berip oturan adamlar gurjuga, emmesi gurjuk, äklisi gurjuk. O da bir çaka ertek okardyk bol. Ene maňlaýymyza alnymyza gelýär dälhana. 6-njy palaty, baş işletden Türkmenistany bolup geçen zatlar. Ýa-da çenden aşy, çakdan aşy agyr watandaşlar. Yine de şükür edýär şol yurdun daşyny şol maşgalasyny eklemek üçin çykan adamlar barlygyna şükür edýär. Näme üçin? Olam şolun beýnisini zäherläp ýetişmek şolaňa karandadylar. Hiç olmanda bular şu Türkmenistanyň başgaça bir durmuşyň, döwletiň, milletiň ýaşaýyşyň bardygyny gördüler. Ýöne şonu da şu döwlet üçin hiç olmanda şu Türkiýedäki ýa döwleti gurmak üçin görüşjek bolýarlar sany 2 milyon bolsa Türkdäkiler şoň içine 10%-dem ýok. 1% bolanda da 20 min boljak. Han galan halk gerek gelme bize döwlet. Gerek gelme bizim çağalymyza gelecek. Biz näme goýmaly özümizden soňra? Hani gelin şu zatlaryň üstüne halk bolup oturup pikirlenelim watandaşlar. Biz başy däl, hazarny däl, o toýdan bu toýa ılgap ber, bu taýsynyň adamsy köp ber, bu taýsynyň parasy köp ber. O bir watan ilin düşünje bar adamda. Şo ýurt elimizden geçse, bolly. 7 pystymyza çelip bizi näletler geçer, geljek neseller. Haýsy gulaňyz bilen eşdýän bolsaň şunu eşdiňiz. Siz çağı da, çuğu da her gün size aýdyp şunu düşünürüp oturur ýa. Aýdyllar hemmede. Diýilli hemmede. Diýiljek zatlaryň ählisi aýdyldy watandaşlar.
Inni oturup pikirlenmek, netije çıkarmak size degişli. Bilelikde şu döwleti düzetsege hemmämiz üçin bir watan, ýok düzetmesegem hemmämiz inni şu mahal ýurdun daşyna ene musapirlikde beýleki döwletleriň içine garyp gaçyp ýitip gitmeli milletin wekilleri biz. Bolly. Mazarlymyzam nerede yerleşsek belli. Tapawdy ýok. Biriň bir gün öňür törlüň, bir gün bir 5 ýyl soňur törlüň. Soňundan ölümden gaçyp gutulan ýok. Ýöne watan ýitirilen döwletler, milletler gatykany. Şoň üstüne oturuň da oýlanyň. Enne şonu siziň her biriňizden ýekelikde dogan hökmüne haýyş edýär. Oýlanyň adamlar. Pikirleniň. Watan gidip barýar elle. Bolýan şuurlukça sabaturun geyjany rahat bolsun.